Bir saçagyň üstünde bişigli gowy tagamlyja et bar we gapdalynda-da maslyk bar, porsy et bar. Oham birniçe adamla arassaja eti goýup, porsy et iýip otyrlar. Men diýdim, Eý, doganym Jibril, bi näme, näjere gowuja is, gowy bişen tagam bar, ony iýmäni bir maslyk iýip otyrlar. Onda Jibril perişde aýtdy, Bi, zyna etýän zenanalar we zyna etýän erk adamlaň mysaly, halal är-heleýligi goýup, halal şehweti goýup, harama baryp, şol maslyk ýaly bolan harama barýa-le, edil şulaň mysaly-da şo diýip aýtdy. Ruhlar çykanda belli boljak, ýöne onda belli bolanyň peýdasy ýok diýipdir. Oham bir towar adamlary gördüm, aňyrrak bardym, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem oýalykda öz mübärek iki gözi bilen gören zady şe. Bir towar adamlary gördüm, garrylar ol-okan, ýylan-içýan içinde-de kän. Doganym Jibriil, bular näme diýdim. Onda bula halka pul garz berip, şoň üstünden suduny alyp, pul garz berip, şoň üstünden suduny alyp, nuzulhor bolup, şeýtdirip garyplaň gany sorup beren adamla, Heý, garrylar ulaldy bulaň diýipdir. Ýöne içi ýylan içýänden dolulygy şol diýipdir-de. Ýene bir topar adamlary gördüm, dodaklary ulakan, olaň dodaklaryndan çekip agzyna ot tykýarlar diýipdir. Bula näme diýip soradym. Bula ýa kiçi dogany, ýa agasynyň ogly, ýa hemsaýasy, ýa her kim bolsun bir ýetim oglanjygynyň gözleýän ýanjak bolup şony, şo ýetim oglanjygyň hakyny iýip şony agladyp goýýan adamlaň haky şi diýip aýtdy diýipdir. Ýene aňyrrak bardym, Fe-iza ana bi-nisa'in ýuallakna bi-sedihinne. Göwüsleri bilen, sineleri bilen gyssyrylyp goýupdyr. Bular kim diýdim. Onda bula öz göwüslerini açyp, musulman adamlary Hudaý Tagalaň mähebbetinden daşaldyp, ol ýaňky görünen zenana ýaly bolup, özüni kökezip Hudaýdan daşaldyp, özüni kökezip Hudaý Tagaladan daşaldyp, adamlary namazdan goýup, adamlary imandan goýup, Mollalary ylmyndan goýup, arassa-arassa adamlary arassalykdan aýyryp, perişde ýaly bolup gitmeli adamlary şeýtana döldüren zenanalar, bular dünýeden geçende bular şeýle gysdyrylyp goýulýar diýipdir. Ahyrkysy, ýene aňyrrak bardym, bir towar adamlary gördüm, endamyndan etlerini kesip-kesip agyzlaryna berýärler diýipdir. Bular kim diýdim, onda bular ony-muny ýamanlap, paçawlap, zol işi halky ýamanlap, gyýbat edip, töhmet edip, beýdipdir, beýtmändir, şeýdipdir, şeýtmändir, işi oň-muň gyýbaty, töhmeti, ezýeti, şol adamlaň jezasy öz etinden kesip iýip oturan adamlar indi şular diýipdir.